Gelin mi balam? Aşkhanadan ahırın tayinler. İyi gün hökman. Men bir zat edip ejeme kömek etmeli. Belki men sazım ejeme kömek eder. Ejemi sağaldan şofady. Özümde de çalp tynak göreýin. Belki kömek eder. Sizde depresiya keselinin alamatlary duýulýar. Eje, seni öğretim meli. Ýagdaýyň gowumy sana kömek gerekmi? Mundan beýlek siziň ünsiňiz, ýat keşdiňiz peseler. Sana soňky döwürler bir zada bolýar. Nem bolýanyna maýdan ok.
Ejen ýok bolandan soň sen öňkülüň ýok. Öňler saz çalyp saz derediýädiň. Durmuşa ýaşaýşa höweslidiň. Inni saňa näme bolýar? Belki sen bir yerlere gedelenje gidersin. Göwnüň açarsyň, özüň dürsersiň. Mysal üçin awaz aýtsaň näil bolar? Owaz?
dereden saatlarynyň üstü bilen siýahat etdi. Lukman barlygynyň beýany. Yine del telefon öýde galypdyr. O nämçin maňa aýtmadyka? Men muny anyklamaly. Salam. Salam. Nevrolog Lukman nerede turýar? İkinci kat şu aptallan 202. otaw. He, sağ bolun. Salam Lukman, mümkin midir? Salam. Gelin geçin. Geçin oturayın. Men yollaşymyň saglyk barlygynyň netijeleri barady bilmäge geldim. Hassanyň ady Merdan Hudaýberdiýew. He. Siziň yollaşyňyzda geçirilen lukmançylyk barlyklarynyň netijeleri anyklanyly. Seljermelere görä depressiýa keseliniň alamatlary ýüze çykdy. Bu kesel adamlarda seyrek duş gelýär. Ýöne dünýäde bejergesiz kesel, çykalgasyz ýagdaý, dermansyz dert ýok. Ähli zat özüňe bagly. Wagtynda bejerge alınmasa, ýat geçigini ýitirmek alamatlary ýüze çykyp biler. Işe ukuyplygy biraz peselmege mümkin. O bu barada nämçin maňa hiç zat aýtmadyka? Ol sizi gynandyrmajak bolanlar. On kesel barada özüň aýdamyzda bu habar oň agyr degdi. Wagtyň geçmegi bilen edýän işlerini, gylyk häsiýetlerini, tanayan adamlaryny ýatdan çykaryp başlar. Ýöne ol bu barada bilen ok. Lukmanlaryň borjy hassalary sagaltmak, madama ýaşaýşa höweslendirmek bolup durýar. Olarda öz keselini ýeňmäge ynam döretmeli. O näme? Bizem ýatdan çykarar diýjek bolýaňyzmy? Ondan bu barada näkin maslahat berýäňiz? Sizden etçe haýşym adamyňyzyň rahatlygyny goraň. Wagtly-wagtyna dinj almagyny gazanyň. Berilen dermanlary Lukmanyň maslahatyna görkezmelerine görä öz bellenen wagtyny kabul etsin. Siz şunu ýatladyp duruň. Madama ruhu gollaw berip, göwnüni göterip duruň. Açyk howada bileje gedelenjediň, feýligahlerde dinj alyň. Öz maşgalaňyzyň sagdyn durmuş keşfini bir kemsiz berjaýdyň. Şadiyan söhbetdeşlik ediň, owadan faglary diňläň. Şu zatlary dolu we dogry berjaý etseňiz, adamyňyzda dert galmaz. Kaka, Ha, Rahman geldinmi? hava geldim kıydım. Ecen nerede? Ana, o jaýda otyr. Bu zatlar barada maňa haçan aýtjakdyň? He, Merdan? Ya maňa aýtmak hyýalyňda da ýokdumy?
Merdan, Lukman sana alat etmedligi, saat döredip kelle ağram salmadlıgi tavşırdı. Belki sen wagtlaýynça saat döretmeň bes edersin. Biz bilen, maşgalaň bilen diňjiň alarsın. Sen alat etdiňçe keselin güýjer. Men muňa ýol berip bilmen. Sen saat döretjek bolup wagtyň giderme. Gowsy bizi maşgalaň saýla. Wagtyny biz bilen geçir. Alat etme. Hemme zat gowy bolar. Biz bu ýoly bilejek geçerdi. Men gyýdym bilen ilmi dama sen ýanyňda bolar. Algyydym. Me. Merdan? Hı? Ece, kakama näme bolýar? Duk yatın rayal. Senne ençeme oğudan faallar çanlanır. Saat biziň ikimeden taşlak gitdi.
Lukman sana ala detmedligi, saat dörüdüp kelle ağram salmazlığı tavşırdı. Belki sen vaxtlayınca saat dörütmün beti dersin. Sen ala dettinçe keselin güycer. Dilşat, gıydım, Hoveci. gelin naharimäge. Bor häzir baryan. Ali gıydım. Merdan. Ine bu da sana. Soňky döwürler saz öğretip bilemok. Belki öňkülemýäli adamlaryň duýgularyndan ilham alyp biler. Şulaglaryň içki dünýäsine girmäsi nasy göreýin. Başaramak. Köye var ya sarıydı. Hatta şarlaman yere. Ay oğlum. Ana oturdum. Suratkeş belki bu mağa kömek eder. Ol surat çekinin hemem kim ne diyeke? Hazıvun nereden alaka? Yok. Maňyny adamlaryň içki dünýäsine girmek başardan ok.
Sen adamın duygularından sağa girecektin. Hana okuyun. Özüne el al. Şuna molme burada polya. Maralanda sabahar oycan. Yavaşrak kursaňyza. Men hiç da düzedip bilmedim. Indi men wagtym azaly. Iň soňky pursatda soňky sadymy ýazmak gerek. Ony hem arada bolar. Wagtyň geçmegi bilen edýän işlerini, gylyk häsiýetlerini, tanayan adamlaryny ýatdan çykaryp başlar. Merdanyň ýagdaýynyň erbetleşmegine ýol berip bilmen. Bagşla, wagtlaýynça şeýtmesem bolmaz. Kakanyň durmuşy şu tahypalarda.
Merdan. Saz. Men bilýärdim. Sen ýene-de saz çaljaň bilýärdim. Merdan. Ece, gatowadan saz eken. Hawa. Bu sazy qakyň döredipdi. Özüm ýüriti men üçin bagşlapdy. Bu löýde ýene-de saz ýanglansady. Ýadyňa düşýärmi? Şu ütköşük söýgü sadyny sen maňa sowgat beripdiň. Kaka, Nedip beýle boldy? Maşgalamyzda hemme zat gowda. Lokman alad etmedlik buyurdy. Şoň üçin men saňa saz döretmedlik haýyş etdim. Men diýenim bilen bolmady. Sen näme üçin bizi däle saz saýlaýan he? bu kakamyň zehini. Ol uçup gidip barya. Kaka. Berde nämeler bolýar? Men az wagtym galdy. Bu ahwalatyň öňüni aljak boldum. Başarmadym, ýetişmedim. Sadyň düýüp manysyny dol öwrünip bilmedim. Soňky sady adamda maňa gelejek iki görnüşi görnüdi. Birinde men keselim itdiýär, men sagdyn adam bolýar. İkincide bolsa, sen kompozitor bolup yetişýär. Ýöne men orta ýa. Sen muňa gynanma. Belki takdir şeýledir. Şeýle bolsa men hemme zatdan razy. Saz menden gitdi. Indi men ýagdaýym öňküler ýaly bolmaz gyýdym. Döreden sazlaryň baryny saňa aldyrýan. Wagt gelene sen hökman başararsyň. Men onu gördüm. Özüňe bolan ynamyny ýitirmegin. Gyýdym. Dilşat. Dilşat. Siz meni bağışlaň. Indi bolsa sen bärden gitmeli wagtyň boldy. Yok, kaka. Kaka, ýür berden bile gideli. Men seni ýeke oýjak däl. Menem onda sen bilen gaçyk. Bärde men bilen galtaň tümlük senem gaplap alar. Meni o ýol bermen.
öz kalbaňdaky sadaň tapjak bol. Gyýdym. Süýjü başgala durmuşymyz indi başgaça bolar. Indi orta gitberden. Bitti ya. Kaka. Kaka gidelim. Kimden? Men nerede? Yok. Ece. Kakam birin başkala durmuşuma denli. Başkaça bolur deydi. Kakam sağ dörediydi. Ol sağdın sırlarını hemen täsinliklerini öğrenip sağ döretmekligi özüne maksat edinipdi. Men bolsa kakama kömek etmekliň uğrun tapjak bolayyn. Ýöne nädip? Senem nesip bolsa kakan ýaly ökde kompozitor bolup ýetişersiň. Sen muňa inan, inanmy ýitirme balam. Tolkun, şekil, olar bir bilen bağlay. Sağdın üstünden durmuşun islenlik döwürlerine barıp bolýar. Onun kömegi bilen dörlü duýgulary oýurup bolýar. Şadiýanlyk bu gözel duýgularyň biri. Demek her duýgynyň öz awazy bolmaly. Bu löýde ýene-de saz ýanglansady. Öz kalbaňdaky sadaň tapjak bol. Biziň öýmezde ýene-de saz ýanglanar.
halkaydık geldi. Maya? Merdan, bizde siz üçün bir hoş habar var. Barlaqların neticeleri sizin dolu sağalalığınızı haber veriyor. Oňa da sizin özüňize bolan bir ynamyňyz we fazyň gudraty uly täsir etdi. Men sizi gutlaýan. Hakykatdanam saat döredende üýtgeşik bir hiç tadı meňzemeýän duýgulary başyňdan geçirýän ekeni. Lukman bedeni bejerýän bolsa, sulgut sagaldyjy, şifa berji täsir etmek bilen adamyň ruhu ahlak dünýäsini gönügenler. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Bu film Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy mätäç şagylara kemayet bermek boýunça hayır sahabat garnasynyň ýakyndan ýardam bermegine surata düşürildi. Hormatly adamlar, şunun bilen miras teleýaýlamy öz işini tamamlaýa. Biziň Agdaber döredüjilik toparmadyň taýýarlap ýaýlama berýän gepleşikleri siziň göňüňizden turan bolsa, biziň Agdaber döredüjilik toparmadyň ihlasy çeken zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Bizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Türkmen halkymyzy asuda asmanyň asyna parahat zeminiň üstünde erkany günde ýaşadýan döwletli diýarymyzy bedew bady bilen ynamlyň alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň arkadagly gahrman ferzarymyzyň jarlar sag ömürler uzak belent başlary
aman bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň aglyk bilen başlan maksatly mendilleri ak ýollarda kemal tapsyn. Hormatly adamlar, şeýle ýaxşy arzu niýetler bilen miras teleýaýlamy bugünkü işin tamamlaýa, garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň günnöründen dogýan nurly gün siziň her bir ýeriňizde wagt hoşluk, bagtyarlyk getirsin. Sagmanya tutduryň, giýjäňiz rahat bolsun. Hormatly adamlar.